Biz öňkü müdürinem ýadadyk. Şufatga müdürinem ýadadyk. Molumlarynem ýadadyk. Indi gaýrat edin bize kömek edin. Yarany o çağa. Yarany o. Öňe gulaja ahir ya. 8-nji klasdan ýokary gowlanlar çilim çekýär mekdepde. Telefon ertýärler. Telefon alýar molumlar 2 hafta 3 hafta timet getir onu telefonu alaý diýerler. O barla gelen wagt hem güläle boldukdur. Bir ay gaýrat et şuň çağaň o urat barla gelen soň bir halta un getirdi, bir sana goýun getirdi. Bir aýla wagt galdan şey diýär molumlar. Salam mehribanlar. Gowmy adaýyňa sizden ilk etjek haýşym öňkü videolarymda men hiçli sizden ýa soran näler. Ýöne şu videomda videomy paýlaşmaňyzy, like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Şuň gaýtjak temamam ýa işden çykjak boldugyny ejem jaňa diýe aglap. Gaýdym diýe, gaýjygyň diýe, mektepde diýe molum diýe urupdur diýe, oňam gulajugyna urupdur bolýan diýe. Gulajugyna kiçilikden başlap gulagyna da çuwatlar sesim titrýär da gurlap bilemokda şu wagtlar gulajugyna kemçiligi bar. Kiçiliginden başlap bahan molmaram bilýär. Ondan diýe şu gulagyny urupdur bolýan diýe ertirdi aglap diýe gulamar edi goýanok diýe şonu erti badi akitmeden diýe pulum ýokma plurada gaýdym diýe. Diýjekler dad mara molumlar hem öldür bir günäkär. Biram şeýle adalat ýok da naýda şeýle adalat ýok. Kemdilýär. Molumuň çagasy çaga, ossaň çagasy çaga däl. Doktoruň çagasy çaga, çopanyň çagasy çaga däl. Ýurtdaşynaky işläp bören gardaşlarymyň köpüsi şu ýagdaýa düşüp görýändir. Uzakda da biz elimiz ýetenokda bilýärmi? Şu sesim bara duýsunlar ýokary bilim ministrlikleri, bilime değişli ähli edaralar bizin ýadadyk. Çynym bilen bizin diňe men helmi kadiýän, diňe bizzel tutuş hemme en ata Ramon çağalan Ramonda pul getirdiýär, uradylýar. Tulada oňarmal tulada pul getirmel getirýär. Molumuň dowlagyny diýet getirýär. Ay sınıfa gül almalýar, gül ertilýär. Dünýäň puly, dünýäň çykdaýjysy ýene de bolýar bor. Ondan mundan hor etmäli, ondan mundan kemsitmäli. Biz çağalamyza berip goýberýär, etýär, aňyra başy bölen. Ýöne mektepde adalat bolmasa, mektepde adalatlyk, molumlar adalatly bolmasa biz çağalamyza kime inanmaly? Ha? Iýmini planyň çagasy diýip onu urmalylar, onu kemsitmeliler. Bir garybyrak, ýagdaý ýokrak uru bermelimi? Tepesini basy bermelimi? Onu beýtmek ha? Eliňizi wyjdanňyza goýuň ha? Hudaýym ýok bu sizin. Ahal velayetiniň tarata trawynyň aşgaý gargowynyň 10-njy mektebiniň biz öňkü müdürinem ýadadyk. Şufatga müdürinem ýadadyk. Molumlarynem ýadadyk. İçinde bir saýlaýym ol 4-5 tane molum bar. Indi gaýrat edin bize kömek edin. Gaýrat edin dendiler. Yarany o çağa. Yarany o. Öňe gulaja ahir ya. 8-nji klasdan ýokary gowlanlar çilim çekýär mekdepde. Telefon ertýärler. Telefon alýar molumlar 2 hafta 3 hafta timet getir onu telefonu alaý diýerler. O barla gelen wagt hem güläle boldukdur. Bir ay gaýrat et şuň çağaň o urat barla gelen soň bir halta un getirdi, bir sana goýun getirdi. Bir aýla wagt galdan galaý şey diýär molumlar. Men dakykadym edip berýär. Men sesim duýun gaýrat edinde. Salam mehriban vatandaşlarım. Men şu TikTok platformasyna çekýän videolarym ýeketäk erkekçigimiň türmede oturanlygy barada elbetde hormatly arkadagly serdarymdan Kahraman arkadagym Türkmenistan lideri Gurbanuly Berdimuhammedowdan edýän haýyşlarym Türkmenistan döwletimde, watanymda hukuk goraýan we palo watandaş işgärlerim edýän haýyşlarym eşitdirmek maksadym
Elbette TikTok platformasyna ardyňy şikaýatyny eşdilen ýermi diýerler, ýa bolmasa nähak adamy türmede oturdurlarmy diýerler. Şeý diýip ýazgarýan adamlar ahalyňyza gelsin diýjek. Men gargynja metjek gel ýa bol söwgüçe metjek gel. Bul TikTok platformasyna köpçülik yer 7-den 70 ýaşa çenlik ýerlän yer. Elbette her adamyň, her bir insanyň özüne bolan maksat murady we köpüsi telekeçilikden meşgullanýarlar, haritlaryny reklam edýärler. Köpüsiniň jaýsyzlykdan ýanýarlar, köpüsiniň men ýalagyň türmede bir güne oturan dogany bolup bilýär. Arýadan ardalar barmal ýere barmazlygy sebäpli bolup bilýär. Belki ýaşy umytda her sapar videom çekemde bismillahirrahmanirrahim diýip girýärin. Niyetimi düzük edýärin, niyeti päli yamanlar şeýle bir ajy sözler ýazýaňyz bolýan. Men edil şu wagtlarda düşünjem adamyň göwnüne degmeli wagt dämkä diýip düşünýän. Essen elinden gelen kömek etmeli. Bu dünýä elbetde baky dünýede bugün göreniň erti görme, ýani sipdel. Bu dünýede edeniň diňe bärde gala baky dünýäsinde essen ýagşylygyň görkezden ýamanlygyň özüň bilen deň barýandyr. Şoň üçin ýaman niýetli bolup men şol kommentarlamak ýazyg goýýanlar sizden içe haýyşdym. Şu näme niýetiňiz bolsa özüňize bolsun. Niýeti päli ýamanyň ýanyna ýollaşydyr. Men jigimiň ahynalasyny çekýän, jigim ýeketek jigimiň ýurt ýolbaşçylarymyzdan, hukuk goraýan edaraň ýolbaşçy welipetinde oturanlardan, belki ýüregi gowly ak ýürekli ady biziň bu doga dileglerimizi eşitip öňünden çykyp peýdasy boljakdyr, kömegi boljakdyr. Şo niýetim bilen arzymy, şikaýatymy video arkaly eşitdirmek maksadym bilen çekýärin. Ol siziň şeýle bir ýalňyş düşünjeleňizi hiç bir akla sygdyryp bir ol ýüregiňi kabul ederlik zat aýdan zok. Bolýada janyňyz sag bolsun, kimem bolsun, size mirallanyň yaradan bennesi, edid Allah özü jogap berýänler bennesini. Şoň üçin etýän sizden haýyşdym, diňe ýaxşy niýetde bolun, erbesat galyrjak bolsaňyz, bloga salyp geçip gidäýin. Sizden etjekdiň ullakan haýyşdym şondan ibaret. Rебят, bir minut dinleň, şu videony hökma like, repost edin. Rossiyada kart satın alýasdylar, kart. Kartyň da aýny sen şahsy bank kartyň satyn alýas zat diýerler ha. Siz aýdýan, dogan garnaşyňyz, bawaşy tanşyňyz Rossiyada gezip görenler şolara ýaýradyň şu videony. Şu kartyňyzy satmaň bolmy? Geljeňize böwet goýansyňyz, pryamoy göni böwet goýýansyz. Şu siziň kartyňyzda pul aýlaýarlar, düşündiňizmi? Pul aýlanyşy üçin niden alýarsyn onça milliardlap pullary? O köp bilmişlere değişi derler, köp bilmişler siz öz oyuncunuzu ediverin, tutulaňyzda basyp gideňizde bilersiniz. O gayrat edin, repost edin, kartyňyzy satmaň, 5 manat diýip kartyňyzy satmaň, aç ölmeýäňiz. Şo kartyňy satmasaň, ömürlük özüňe böwet goýmajak bolsaň, ýoluň ýapmajak bolsaň, like, repost edin video.